Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomoşaçylary, ine bize köp sanly okujymy soraýarlar. Türkiýeden 2024-nji ýylda sanawy ýerin üniversitetleri. Aslında bizim habarlarymyzy ýerleýänsoňyz, bir näçe gün öň halkara, dünýäden şo sanawy ýerin üniversitetleriň sanawyny biz Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna ýetirdik. Bu şo sanawy täzeden ýetirdik. Sebäbi köne ýem habarlar aşaklarda garalyny üçin tapmynlar üçin. Ýene birdat ine şu sanawy biz Türkiýeden haýsy üniversitetlere girýän bolsa, olara hem Ata Watan Türkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyna ýerdik, şo ýerden okap bilersiňiz. Indi Türkiýede okumak isleýänler bar bolsa, Ata Watan danışmanlyk kampaniýasy Istanbul'a ýerleşýär, hem terjime hem de maslahat hyzmatlaryny berýär, şoňa ýüzüp bilersiňiz. Terjime işleri üçin bolsa, Aşgabat şäherindäki Makul Hyzmat Terjime merkezine ýüzüp bilersiňiz. Men şu ýerden aslında Amerika saatyna göre giýje ýazgatýan, saat 2 bolup barýar. Şonuň üçin hem öň bir ýazgatylan San Diego'da bir ýerden ulanandyr. Käbirler ünsü bolýar. Agzyň bilen keplenatyn dengelen oktyplerle, onuň bellek geçäýin. Ata Watan TV YouTube kanalyny izlemege dowam edin.